Salam mehribanlar. Bugün men size yeni bir vacip maglumat yetirmek isleýärin. 2024-nji ýylyň 12-nji iýunundan Dünya Welle Times Higher Education guramasy tarapyndan taýýarlanan The Impact Ranking 2024 ratingine Türkmenistanyň bir näçe ýokary okuw mekdepleri ýer berildi. Bu sanaw 12-nji iýunda Türkmenistan döwletinde belenip geçiren Ilymlar Gününe gabat gelmegi öz başly häsiýete eýe boldy. Bu gewekki sanawda ýaşy ýerli Kakay Fadylnakyn Halkara Newit Gaby Üniversiteti, Halkara Insanperwer Ilymlar we Ösüş Üniversiteti, Döwlet Mehmet Abadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Instituty, Türkmen Owa Hojalyk Instituty, Türkmenistanyň Owa Fanadynaky Inżener Tehnologiýalar Üniversiteti, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Instituty, Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Instituty hemde Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty ornaldy. Büyük Britaniýanyň meşhur Times Higher Education guramasy tarapyndan taýýarlanan Impact Ranking sanawyna durnukly ösüş maksatlaryna laýyk gelýän uniwersitetlere netijeli baha berilýär. Reytingiň netijeleri ýokary okuw mekteplerine bilim berişi, wagyň nefihat edişi, okuw barlyklary, ilim barlygy işlerini görkezýän netijelerine göre baha berilýär. Bu reyting 2018-nji ýyldan beri taýýarlanyp, halkara derejede meşhurlyga eýe bolup gelýär. Bu reytinge girýän ýokary okuw mektepleri Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş maksatnamasyna ýetmekde ýetirýän oňyň täsirini bahalandyrýar. Ve Impact Ranking ratinginiň sanawy her ýyl geçen ýylkydan artýar. Bu hem dünýädäki uniwersitetlaryň aglawasynyň durnukly ösüş maksatnamasyna ýetmekde yrarly bolup durýanlygyny görkezýär.